Salam Atawatan TV YouTube kanalının mehriban müştaqlary, hormatly tomaşaçylarymyz, Atawatan TV'de saýlanan habarlar. Habarymyzyň 2023-nji ýylyň 10-njy awgustyny aksanyny Halkara Awraly Universitetler QS World University Rankings 2024 Türkmenistan bilen Gazagystanyň arasynda bilim ulgamyna hyzmatdaşlyk. Türkmen özek serhedinde seýahatçylar üçin maglumat merkezi açyldy. Belgiýanyň aviakompaniýasy Aşgabatda ilkinji ýük gatnawyny amala aşyrdy ýaly habarlar ýetirýäris. Mehriban müştaqlar, gelin bolsa habarlarymyza giňişleýin seredip geçelim. Halkara Awraly Universitetleri QS World University Rankings 2024 QS World University Rankings sanawynyň 2024-nji ýyl üçin sanawy belli boldy. Ma'lum bolýar ki, ýylyň başynda Türkmenistanyň Bilim Ministrligi tarapyndan halkara guramalaryň resmi internet sahypasyndan alynan maglumatlara laýyklykda daşary ýurt bilim edaralarynyň öňdeligini düzýän okuw mekdepleriniň sanawy hemde Türkmenistanyň orta hünär biliminiň hünärleriniň hemde ýokary hünär biliminiň taýýarlygynyň uğurlarynyň we hünärleriniň döwlet klassifikatorlaryna görkezilen jemgyýet baradaky we insanperwer ilimleriň uğurlary boýunça maglumat taýýarlanýan hemde hemmelerin dikkatini ýetirýär. Ine şu sanawlardan QS World University Rankings 2024 sanawy halk köpçüligine ýetirildi. Jemi 104 ýurtdan 1500-den gowrak ýokary gojaýynyň giren QS World University Rankings sanawyna beýle täze 85 universitet goşulypdyr. Olaryň aglabasy Aziýa sebtinden bolup, Bangladeş, Indoneziýa, Hindistan, Malaziýa we Gazagystanyň universitetleri iň köp täze universitet goşan ýurtlardyr. Biz bu habarymyzda sanawy giren dünýäniň iň awraly ilkinji 10 universitetiniň sanawyny ýetirýäris. Ýakyny bolsa Türkiýeden bu sanawa giren universitetleri aýry habar görnüşinde size ýetireriz. Belleme zat, Türkmenistanyň Bilim Ministrligi bu we ýokarda bellenen beýleki sanawlaryň esasyna diplomy ikrar edilen halkara universitetleriň sanawyny taýýarlaýar. Biz beýleki sanawlar hem belli bolan wagty size ýetireriz. Dünýäniň iň awraly 10 universiteti: Massachusetts Institute of Technology, Amerikanyň Birleşen Ştatlary; University of Cambridge, Büyük Britanya; University of Oxford, Büyük Britanya; Harvard University, Amerikanyň Birleşen Ştatlary; Stanford University, Amerikanyň Birleşen Ştatlary; Imperial College London, Büyük Britanya; Swiss Federal Institute of Technology, Şwýtsariýa; National University of Singapore, Singapur; University College London, Büyük Britanya; University of California, Amerikanyň Birleşen Ştatlary. Dogry sanawy siz şu linkde 2024 QS World University Rankings'da tapyp bilersiňiz. Mahabat, halkara okuw resmi namalarynyň terjime hyzmaty, makul terjime. Daşary ýurtda bilim almak isleýän talypleriň resmi namalaryň dogry we taýyk terjime edilmek wajyp bolup durýar. Şu maksat bilen Türkiýede we dünýäniň dürli künjeginde bilim almak isleýän talypler halkara okuw resmi namalaryň terjimesi ulgamyna ýürütilen makul hyzmat terjime merkeziniň Aşgabat şäherindäki merkezlerine ýüz tutup bilerler. Makul hyzmat terjime merkezi Aşgabat Oğuzhan Ankara köçesi A blok. Makul hyzmat ofis 4-nji gat 401. Telefon bilgilerimiz 993 63 78 96 73 993 12 96 48 55. Elektron poçta salgysy makulhyzmat@gmail.com. Atawatan danışmanlyk hem maslahatçyňyz hem de terjimeçiňiz bolar. Türkiýede bilim almak isleýän Türkmenistany talypleri maslahat hyzmatlaryny berýän Türkiýanyň Istanbul şäherinde ýerleşen Atawatan danışmanlyk ýaýynjylyk terjime turizm we bilişim LTD şereketi talypleri diňe bir maslahat bermek hyzmaty bilen çäklenmän eýsem terjime hyzmatyny hem ködürleýär. Atawatan danışmanlyk we terjime merkezi Aksaray mahallesi Kocubey sokak Erler apartmany nomer 34 D7 kat 4 Fatih İstanbul. Email adres atawatantranslation@gmail.com. WhatsApp atawatan +90 532 401 77 52 ýa-da +90 530 251 36 73. Türkmenistan bilen Gazagystanyň arasynda bilim ulgamyna hyzmatdaşlyk. Türkmenistanyň Gazagystanyň adatan daşary we dowluk tiýarly elçisi Batyr Rejepow we Gazagystanyň Bolaşak halkara maksatnama merkeziniň dolandyryş geňeşiniň ýoglaşysy Oljaz Sakenow bilen duşdy. Bu barada Türkmenistanyň Gazagystanyň elçihanasynyň resmi saýtyna belenip geçilýär. Duşa gatnaşçylar ylmy we bilim pudugynyň ýurtlaryň arasynda iki tarapdan gatnaşyklaryň ýygyda ösmegine ünsü çekdiler. Şeýlekem Türkmenistan we Gazagystan Respublikasynyň universitetleri
Türkmenistanyň hyzmatdaşlygy maksatnamalarynyň mümkinçiliklerini ýokurlandyrmak barada pikir açdylar. Öz gezeginde Gazagystanyň bolajak halkara talip haky maksatnamasynyň başlygy 2023-nji ýylyň 10-12 oktyabr aralygyna Aşgabatda geçiriljek Saglyk goraýyş, bilim we sport berkarar döwletiň täze ýanyň galkynçy döwrüne atly halkara sergisi we ilmi maslahatyna gatnaşmak isleýänliklerini beledi. Gazak tarapynyň belläk geçmegine görä, bu halkara meýdança Gazagystan Respublikasynyň wekilçilikli toparyna, Gazagystanyň ýokary okuw mekdeplerine, bakalavr, magistratura, aspirantura we ikinji ýokary bilim mümkinçilikleri barada giňişlen gepleşikler geçirmäge şert töredir. Doşçuň jemleri boýunça taraplar hyzmatdaşlygyň ähli uğurlary boýunça işçiň gatnaşaklary saklamak boýunça taýýardyklaryny belediler. Türkmen Özbek serhadine seyahatçılar üçün maglumat merkezi açıldı. Özbekistana seyahat etmek isteyen Türkmenistan'dan seyahatçılar üçün maglumat merkezi Daşoğuz Şabat barlıq noqodunun çägini açıldı. Bu barada Özbekistan Respublikasynyň seyahatçılık ulugları asosiasiýasynyň resmi saytynda belin geçilýär. Merkezde Özbekistana barmazdan ozal, ähli zerur maglumatlary, şol sanda ýurtda bolmaň tertibi, medeni, güýmenji we köpçüliklerin çäreler, seyahatçılık ýerleri, dynjaş üçin meşhur uğurlary barada maglumat alyp bilersiňiz. Şeýlekim seyahatçylar aviy we demir ýol biletlerini mehmanxanalarda otoglary sargyd edip bilerler. Özbekistanyň çägini internet hyzmatlaryndan peýdalanmak hemde sim karta satyn almak üçin tölegler edip bilerler. Merkezden hunärmenler Özbekistana barýan mehmanlary mehman ulgamyna hasaba durmagy kömek ederler. Merkez Türkmenistanyň prezidenti Serdar Berdimuhammedowyň hemde Özbekistanyň prezidenti Şawkat Mirziýoýewiň arasyndaky gepleşikleriň netijesinde gazandan ulaşaklaryň netijesinde mümkin boldy. Özbekistanyň Statistika Idarasynyň maglumatyna görä 2023-nji ýylyň ýanwar-iýun aýlaryna 29,5 miň Türkmenistanyň raýaty seyahatçylyk maksady bilen Özbekistana bardy. Deýişli hasabat döwründe Özbekistan 3,1 million jahankeşde kabul etdi. Belgiýanyň aviakompaniýasy Aşgabatda ilkinji ýük gatnawyny amala aşyrdy. Belgiýanyň Challenge Airlines Türkmenistanyň paýtagty Aşgabatda özüniň ilkinji ýük gatnawyny ýerine ýetirdi. Aviakompaniýa Nimbo Aşgabat we Aşgabat Liège uğru boýunça ýük gatnawyny ýola goýdy. Bu gatnaw Türkmenistan bilen Belgiýanyň arasynda aviasiýa ulgamyna hyzmatdaşyk üçin täze mümkinçilikler döretmäge şert töredir. Bu barada Belgiýanyň Türkmenistanyň elçihanasy habar berýär. Goloýda Türkmenistanyň Belgiýadaky elçisi Sapar Pelwanow Belgiýanyň aviakompaniýasynyň, Türkmenistan aviakompaniýasynyň, döwlet migrasiýa gullugynyň hemde Aşgabatyň halkara howa menziliniň wekilleriniň gatnaşmagynda video maslahat geçirildi. Onda howa ýük gatnawlarynyň ýygydyrylyp üçin edilmek babatda pikir açyldy. Bu gepleşikleriň jemleri boýunça Türkmenistan bilen Belgiýanyň arasynda raýat aviasiýasy ulgamyna degişli alalaşyga gol çekmek möhümdigi bellenip, resmi namanyň mundan meýilek hem hyzmatdaşygyň ýörelgesini düzgünleşdirmäge mümkinçilik berjekdigi ma'lum edildi. Ine mehriban müştaklar Atawatan TV'da saylynyň habarlar gepleşigimizde şuňky sanyny näsýetirmek isleýän habarlarymyz uşlardan ibaret. Hormatly tamaşaçylarymyz, şeýlekem bütün dünýä azyk maksatnamasy Türkmenistanyň başlangyçlaryny gollaýar. Türkmenistanyň hususyna tarys bolmak, ygtyýarnamanyň mazmuny. Dat meni haryt nişany şerwetler taýýarlanýar. Türkmen türkmenleri garaşda döwletler arkalaşygy ýurtlarynyň ikinji oýunlaryna ýene-de 2 medal gazandy ýaly habarlary atawatan.turkmenistan.com saýtymyzdan giňişleýin okap bilersiňiz. Gepleşigimizde indi kysanda görüşýänçek, hoş sag bolun.